Adam oğlu, ağlap dünya inen son. Mıdam yeli mehrin sorawunna sen. Bir enäniň janyndan jan alan son. Şol enäniň mıdam yüregiňne sen. Günler käte ak bor, käte de gara. Käte göwnüň sowar, kä ýylar nura. Bijaň çykyp duşsaň çyn söýen ýara. Mıdam ýaryň goşa garagyna sen. Käte armanyň alar bitmedik işte. Ähli wat behwide gowwalyp başda. Bilmesinler ejizleme durmuşda. Bir maşgalan fütün ýüregiňne sen. Demiň ýetip dursa her demden deme. Gözüň düşüp dursa her dogan güne. Arkaýyn ätläber, ýene de öňe diýmek Yaradanyň gorawyna sen.